Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 29-njy maý Ala Türkmen kanalymyň nowatdaky gepleşigi. Bu gedeki gepleşigimizde biz Türkmenistanyň biznes puwdugyny iyi görülýänler hemem harlanylýanlar ýa-da ähkerilmeýänler diýilip atlandyrylýan toporlar barada gurrun etmekçi. Indi beýle diýmek bilen biz nämäni gözeňde tutýar? Şu gün Türkmenistana telekeçilik bilen meşgullanýan adamlary iki topora bölmek mümkin. Ýani gaýjymy diýeli iyi görülýänler hem de harlanylýanlar ýa-da ähkerilmeýänler toporuny bölmek mümkin. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistana şu gün telekeçilik bilen meşgullanjak bolsaň, esasen daşary ýurtlardan haryt getirjek bolsaň, haryt getirip Türkmenistanda satjak bolsaň, teň elinde daşary ýurt valyutasy bolmaly. Iň ýörgünli valyutada şu gün ýeniden Amerikan dollary bolmagyny galýar. Inni iň kynçylyk döredýän adam şu harlanylýanlar toporuna degişli telekeçiligiň öňündäki iň kynçylyk döredýän adam şol dollaryň iki narhy diýilen düşünje bar, şo boşoň barlygy. Yani döwlet narhy dollaryň heniden 3,5 manatdan bolmagyny galýar. Bazar narhy gara bazardaky narhy hem 20 manat töwereginden. Indi sen şu gün 3,5 manatdan alyp bilen ok. Bolmasa mundan bir näçe ýyl bodal telekeçilik bilen meşgullanýan islendik adama aýda adyndan 10 000 dollary döwlet narhyndan almaga mümkin dollar almaga mümkinçilik berýän bolsalar 2018-nji ýyldan bäri inni telekeçiligiň agla watyna şol el ýeterli däl. Şo görgüller inni gara bazardan 20 manatdan şu gün 20 manatda 20 manat töwereginden alyp daşary ýurda çykyp şoňa haryt alyp getirmeli bolýarlar. Inni emma iyi görülýänler diýilýän topora degişli ýa-ni aýdyşmy diýil telekeçiler bar. Olar kimler? Olar elbetde odaly bilen Berdimuhammedow bilen klany şoňa degişli adamlar, ýegenler diýilýänler. Ýegenlerden daşaram şolaň daýlary bar. O daşgyrak ýegenleri bar. Şolaň hemmeti üçin ýa-ni döwlet narhyndan 3,5 manatdan dollar el ýeterli ödem çäksiz ýagdaýda el ýeterli. Mundan daşary bu klana degişli bolmady. Berdimuhammedow bilen klana degişli bolmadygam asanyjy telekeçiler bar. Şolaram iyi görülýänden sanyna girýär, hataryna girýär. Näme üçin olar? Şolar ýaldaşyndan gelen adamlaram şo topora degişli bolup bilýär. O barada benim täkädir aýdyp geçer. Indi özüňiz gödeňizde tutuň. Siz telekeçiligiň agla we bölegi, ýani 10 miňlerçe adamlar bar, tüwda bilen meşgullanýan daşary ýurtlardan haryt getirip ýurdun içine satjak bolýanlar, şeýdip ýykma ýykylma gün görüp beren adamlar bar. Şolar ýani gaýjyşmy ýaly dollary gara bazardan 20 manatdan alyp daşary ýurda gidip hem şoňa haryt alyp getirýärler. Indi ýanky iyi görülýänler hem daşaryk çykyp şol bir harydy alsalar, aýdaly 50 dollardan aldy, şol bir harydy telewizor, aýdaly bir telewizor alypdyrlar 50 dollardan ardanjak da indi getirip ýurdun içine satýarlar. Üstünden tähel bir peýda görmeli bolýan aýdaly şu iki toparyň ikisi hem 2000 manatdan satdylar diýeli. 2000 manat diýmegem 100 dollar bolýar şu gün gara bazaryň narhy boýunça. Indi şu harlanylýanlar toparyna degişli adamlar 2000 manatdan 2000 manatda alanan bolsalar şol telewizor satyp olar ýene gara bazarda satmaly bolýarlar. Çalışmaly bolýarlar. Dollary oňa da ellerine 100 dollar gelýär. Ýani 2000 manat eten baryp gara bazarda çalışsaň sen eline 100 dollar gelýär. Diýmek sen olar daşary ýurtda şo ýanky telewizor 50 dollara alan bolsaň, diýmek sen gören girdejiň 50 dollar bolýar. Peýdan. Emma şo bir telewizory beýleki iyi görülýänler 2000 manatdan satsalar, olara gelýän girdeji, dollar görünüşindäki girdeji 571 dollar bolýar. Näme üçin? Tebe olar şu 2000 manada alýarlar da ýene de döwlet narhyndan şoňa dollar alýarlar. Oňa da 2000 manada 571 dollar düşýär. Indi özüňiz gödeňine getirin, al tekse köp girdeji alýar şolar. O görgüli ähkerilmeýänlere 2000 manady bazarda dollar öwürýärler 100 dollar alýarlar şoňa. Bularam döwlet narhyndan ýankynaly 2000 manady dollar çalşýarlar bolýar. 3,5 manatdan 571 dollar bolýar. Indi şu tutada beýatleşmek mümkinmi şolar bilen? Elbetde beýatleşmek mümkin däl. Sen elbetde ki şol bir narhdan satsaň sen az giýdirjäs. Al teste az giýdirjäl ýani dollar görünüşinde. Şoň üçin şulam adalatsızlyk döredýär.
Şulam Türkmenistanyň içindäki telekeçilerde, telekeçiliň içinde diskriminasiýa siýasatynyň alınıp barylýanyny görkezýär. Ýagny sehelçe adamdan ibarat bolan ýa-ki eýgörilýänler toporluňa şolar ýaly uly ýerdejik adanmaga mümkinçilikleri bar. Çäksiz meçherde döwlet nurgundan dollar almagy mümkinçilikleri bar. Ýa-ki telekeçiliň aglaby bölegem, ýa-ki aýdyşymy diýýär, äsgerilmeýänler harlanýan topory bolmagyna galýar. Olaryň ýa-ki gara balardan dollar alyp şeýdip söwda etmeli bolýar. Inni yankajymlar eýgörilýändiň diýdik hataryna Berdim Muhammedow bilen garyndaşlarynyň da aşaram girýän adamlar bar diýdik. Olar kimler? Olar kennel, olar esasan men ünsü çekçek bolýan zadym şu gün Türkmenistanyň içinde elektron önümlerini satmak bilen meşgullanýan bary ýok bir 2-3 tane adam bar. Olaram hemme daşary ýurtdan elektron önümlerini getirip bir satýarlar, üstesine de hamala olar ýurdun içinde de Türkmenistanyň öz milli elektron enjamlaryny öndürýärmişin. Indi bilşiňiz ýaly soňky ýyllar Türkmenistanyň ozalky prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow hem ençemegedek ekranyň öňünde çykyp, "Anha biziň ýurdumyzda öndürilýär" diýip bir giden elektron enjamlaryny görkezip magtananlar eline telefon alyp, ýa-ni ha telewizorlar görkezip bizler onu görkezeriz. Ýöne şo ýanky şol tanyjy adam diýdik, şolaň da garyndaşlarynyň daşary indi şolar şu gün tutuş monopoliýany ýola goýdular elektron enjamy bilen baglanyşykly meselede. Indi olar kimler? Olaň birine şol adam buňa Hydyr berdi Abdurahmanow diýilýär. Buň telekeçilik, buň ýol başçylyk edýän, eýçilik edýän şirketiniň adyna da Aýdyn Gijeler diýilýär. Indi buň bilen bilelikde Türkmenistanda hamala milli elektron enjamlarynyň önümçiligini ýola goýan ýene bir adam bar. Oňa da Adat Çörekliýew diýilýär. Ýani şu suratda görýäňiz. Bulan ikisi hem Balkan welaýatyndan, ikisiniň hem garyndaşlyk gatnaşygy ýok. Gurbanly ýa-ki Berdimuhammedow bilen umman Berdimuhammedowler bilen ýöne şolaň arkasynda olal vice-premierlerden käbirler öden Balkan welaýatyndan bolan vice-premierler durup şolar şular ýaly ýol açypdyrlar. Innem gow ornaşyp häzir kun monopoliýalaryny ornaşdyrypdyrlar. Türkmenistanyň elektron enjamlary bilen baglanyşykly umman söwdatyna bazaryna. Indi bir aýtdyk, iň esasy orunna şu Hydyr berdi Abdurahmanow diýilen adam dur, ödem görüşüňiz ýaly öz enjamlaryny şu daşary ýurtdan gelen delegasiýalar öňünde merkeze adýan, hatta prezidentleriniň öňünde özleriniň hamana Türkmenistanyny öndürdim diýen önümlerini görkezden şolary hödürläp oturýar. Bizden alyň ine biz şolar ýaly önümleri öndürýär diýip. Indi bular hakykatdan hem öndürýär bu kanşy Türkmenistanyň içinde elektron enjamlaryny öndürmäge mümkinçiligi bolan zawodlar da barmy ka? Ya da bir göz boýawçylykmy? Ine oňa da häzir barar, indi buň Aýdyn Gijeler diýilýän şirketi bar diýdik, oňa hojalyk jemgyýeti diýip derejesi bar. Indi ol nähili şirket ýa-da nähili hojalyk jemgyýeti? Niýe yerleşýär ol? Oň yerleşýän ýeri Täze aeroportyň goloýunyna bar, ýa 3-400 metr aralykda şolar ýaly bir baglyk yer bar. Şo taýda şolar ýaly ulkan howlu bar. Howluň ýokartynda şolar ýaly ýazgy bar. Şu ýazga ünseriň adamlar aýratyn. Şurada näme diýip ýazylgy? Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk Önümçiligi ministrliginiň bilelikdäki Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýeti diýilip ýazylgy. Bu adamyň ýa-ki eýelik edýän, ýöredýän biznesi, şirketi Türkmenistanyň Senagat hem Guruluşyk Önümçiligi ministrligi bilen bilelikde açylan. Şoňa ministrligiň özü ýardam berýär şu biznes işini ýola goýmak üçin. Ondan şoňa da umuman girdejetiniň hem şäheri bolup durýar. Senagat hem Guruluşyk Önümçilik birleşigi ministrligi. Oňam 49 göterimi 49% ýanky ministrlige degişli pasaplanýar, 51% hem şol adamyň kisesine gidýär. Şol adamyň kisesine. Indi mundan gozal bu daşary ýurtlardan önüm getirip satan bolsa, soň 2016-njy ýyldan bäri indi bu hamala bir giden önümleri Türkmenistanyň içinde öndürýärmişiň. Şoň zawody barmyşyň. Adamlar nöýediňiz ananyp biljekmisiňiz? Şol adam Türkmenistanyň içinde telewizor hem öndürýärmişiň, telefon hem öndürýärmişiň, hawa bir giden lampoçkalar hem öndürýärmişiň, kondisionerler hem öndürýärmişiň.
notebooklara öndürýärmişin. Şoňa siz onany biljekmisiňiz? Biz aýtdyk 2016-njy ýyldan bäri başlady diýdik şu işe. 2016-njy ýyldan ozal bu ýol başçylyk eden, bu eýelik eden firmasynyň ady täze zaman guruluşçy diýilip adlandyrylýardy. Soň şoň täze zaman guruluşçy firmasy Türkmenistanyň ýa-ni Senaga tem guruluşyk önümleri ministrligi bilen birleşýärdi. Aýdyň gijeler atly hojalyk jemgyýetini döredýär. Şoňa da ýan gaýdyşymyz ýaly Türkmenistanyň ministrligi ýardam edip şoň çykdajatynyň 49 göterimini hamala şol öz üstüne alypdyr. Indi bular ýaly ýa gollugdan peýdalanmak üçin sen kim bolmaly? Näme üçin bir ala böyle şolar ýar gollug berilipdir? Indi başta bu lampoçka öldürmek bilen meşgullanyp başlapdyr. Indi başdaky maglumata görä 2016-njy ýylda indi şu gün bu adamyň ýanky ýol başçylyk edýän telekeçiligi firmasy näme öndürýär? Indi o arada da ýöre prezentasiýa boldy 2020-nji ýylyň oktýabrynda şol wagt Türkmenistanyň prezidenti bolup işläp beren Gurbanly Berdimuhammedow öz ogly bilen duşan bolup näme üçin ogly bilen duşdy? Şo wagt Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Senatyň guruluşyk önümçilik ministri bolup işleýärdi. Ene şo taýda bular şey dip duşan boldular. Şo taýda da hamala ýanky aýdyň gijeler diýilýän hojalyk jemgyýetiniň önümleri barada bular pikir alşypmyşynlar. Ene şo taýda Serdar oňa görkezden bolýar öndürilen önümleri, hakaty baha beren bolýar. O taýda nähili önümler görkezildi. Hamala Türkmenistany öndürilmişin, ene elinde telefon saklap otyr. Esasy öndürili diýilýän önümler ene şu taýda aşakda şoň gurrunly edilýär. Esasy telewizorlar hem şu taýda ekranyň razmeri ýa-ni ullugy görkezlen. Ýöne düýüm diýilen ölçew birligi ulanylýar. Ekranyň ullugy kesitlenende olam Amerikada, Britaniýada ulanylýan uzunlyk ölçewi. Ol düýüm diýmeklik näme manaly diýär? Neştaýda ekran ýa 32, 42 hem 55 düýümlik bolan telewizorlara baha berdi diýär. Hem täze 65 düýümlik telewizor çykarylyp başlandy diýär. Türkmenistanda ýanky aýdyň gijeler diýilýän şirket tarapyndan. Indi bu ullugy 1 santimetre ögürsek bu nähili ölçenilýär? Aýdalyna telewizoryň şu taýda ekrany, şu ekranyň çep tarapyndaky aşak burçy alınýarda, sag tarapyndaky ýokarky burçy şeýle näçe santimetr şol ölçelýär. Indi 32 düýüm diýmek 1 santimetre ögürsek 81 santimetr bolýar. 32 düýümlik telewizor diýmek. Ondan aýtdyk 42 düýümlik bar idi. 42 düýüm diýmek 106 santimetr bolýar şoň. Diagonal boyunca alınan aşağı çep burçunu alıp yokarky sag burçuna şeýle aralyk. Ondan 55 düýümlik diýmek 140 santimetr bolýar. Ekranyň şu nemesi diagonali 65 santimetr bolsa 65 düýüm bolsa onda 165 santimetr bolýar. Ene bu taýda telewizordan daşary kondisioner hem Türkmenistanda öndürilipmişin ýanky aýdyň gijeler diýilýän neme tarapyndan. Ondan suw towadyjy şu taýda neme de bar? Ýörüti aparatlar, olam Türkmenistany öndürilipmişin. Indi şu taýda da Berdimuhammedow 2000-nji ýylda şu enjamlara agat berýär. O azan atasy bolup şu enjamlaryň agat berilişigen bolupdyr. Şonda 2020-nji ýylyň oktýabryndaky şu duşukda nähili agat beripdir? Şol Türkmenistanyň öndürili diýilýän telewizorlara elem diýip adlandyrmaly edipdir. Ondan monoblok diýip bir zat da monoblok bolanyň kompýuteriň şol stol üstüne goýulýan bir görnüşi bar. Şol ekran bilen bilelikde ekranyň aşagyna da ýanky prosesori da şoňa berkidilen bolan üçin şoňa monoblok diýilýär. O kompýuterda şowul liwat goýupdyr. Ondan hamala Türkmenistanda smartfona öndürilip başlanypmışyn şonda ol smartfona da milli liwat goýupdyr. Türkmenistanyň gözälki prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow. Ondan sotawy telefonum bar eken. O sotawy telefona da körpe liwat goýupdyr. Ondan router we internet üçin routery uçgun liwat goýup beripdir. Ondan kondisioner şu öňündäki duran kondisioneri de mulaýym liwat beripdir şonda. Indi şol ýanky körpe diýilip adlandyrylýan sotawy telefony elinde tutup dur edem 2 tane sim kart almışyn şonu. Bay ulanary ýalylar häzirki zamanda bunu alýanam ýok diýär-de şu gün. Ondan ine smartfonam elinde durmuşyn.
Awa ine şulam Türkmenistan'da öndürülenmişin. Indi men diýjek bolýan zadım şuların hamala Türkmenistan'da öndürülü diýilýär bolýan hakykatdan hem şol öndürülýärmi-ka? Şon ýalda wot barmy-ka? Ine gelin Türkmenistan'da şu önüm öndürýän şol zawodyň çykarýan zadyny seredeliň. Ine şo döwürde çykan bir video bar. Şu videoda şolaň bar çykarýan zadyny görkezýär. Şu taýda siz häzir görersiňiz näme çykarýar. Ine knopka basaýar, şoň ullukan aparady we burada peçat edýär, şoň peçat edýän zady näme? Şoň peçat edýän zady kompýuterde ulanylýan myşka diýilýän we şu myşkany plasmasadan peçat edýär. Bolly. Şundan başga da şu taýda şular görkezip bilen oklar. Çykarylýan zady. Olar näme diýär? Zborka diýip barzatda, ýani daşary ýurtdan bir giden önümleri ýaky getirýärler. Kompýuteriň öz içine goýulýan önümleri Hataýdan getirýärler de näme diýerler? Şonu ýygnaýarlar da şondan kompýuter ýasadyk diýerler. Ýagny kompýuter düzýän enjamlaryň hemmesi ýam taýýar görünüşinde Hataýdan getirilýär. Bunan biz nirden bilýär? Şolaň şu kärhanasynda işläp çykan adamdan özleri aýdýarlar. Biz hiç zat öňürüm zok berde taýýarjak şol kompýuteriň enjamlaryny getirýär, şoň içinde düzýän enjamlaryny taýýar görünüşinde. Ýene şolary getirip içinde taplaýar. Şey diýmem na, görüşüňiz ýaly şol enjamlary kompýuteriň we daş korpusynyň içine salýarlar da berkidip otyrlar. Awa. Ene şundan biz öndürdük diýe, bu önümi öndürmekde adamlar buna zborka diýilýär, ýani taýýar zady ýöne bir-birine çataýmak. Ene bana Türkmenistanyň önüm diýip atlandyrmaga diligen baranok. Bular ýaly kompýuteri düzmek we taýýar önümde taýýar enjamlarynyň kompýuteri düzmegi islendik. Kompýuterden tehel baş çykýan adam şunu edibilýär. Onun için zavodam gerekler, hiç adam gerekler, fabrikam gerekler. Innem tamam öndüren ýa-ni kompýuterlerin hamala barlaýar, şunlar hilni. Ondan yana şey dip ýa-ni şey dip ýöne ýygnalan zady bir-birine berki diýär etdiň karopgan içinde halýarlar da ine biz öndürdük dip daşyna da görüşüňiz ýaly ikinji firma ady bardyr Agdabirlik. Hem ýa-ni aýdyşymda hem aýdyň diýjeler öz emniyetini goýýar logosyny hem ýa-ni Agdabirlik tiltimat diýen firmaň şu taýda ýa-ni görüşüňiz ýaly karopganyň daşynda şoň logosy durandyr. Şu aýdyşymda ýaly şu iki firma ulu orun verilýär. Şolar ikisi öndür. Ene bir taýda paýanlyk bilen ýöne gelmäge otyrlar. Bular hiç de üstüne de ýaly lazer nemesi bilen printer bilen ene bilimli diýip kompýuteriň ýüzüne ýazýarlar. Ene bar orunda ene şin şey diýip ýöne birleşdirýärler, ýa-ni gaýşymy diýerler. Nurmutun toglan bolýarlar, barlan bolýarlar da şu. Ene şu önümi öndürýän zatlar, şu öndürlü diýilýän zat adamlar. Ondan ine görüşüňiz ýani şular telewizor häzir ýygnap otyrlar. Hiç telewizor şu taýda çykýan emeňdeşmi? Ýok, telewizor çykan ýok. Telewizor taýyn görünüşinde ekrany Hataýdan getirilýär. Şoň arkasyna da şu zapças diýilýän bölümleri bar, ýagny şoň ülüşleri bar bölekleri. Şonu özleri berkidilýär taýynjak zatlary. Berkidýärler de biz öndürdük diýerler. Oňa biz öndürdük diýerler adamlar. Ol öndürülen nokta ýöne ýygnalýar. Indi şoň telefon bilen baglanyşykly hemme beýle könümler hem şolar ýaly pataplanýar. Indi bular näme diýär? Bular esasy gazanýan girdejileri nämeden ibaret? Bular her ýyl Türkmenistanyň şu mekteplerine barýan çağalary sowgat berilýän netbook ýa-da notebook diýilen bir zat bar. Şonu berýärler, şonu sowgat berýärler, ýöne şolam bilim ministrligine borçlandyrylýar, şonu almaly edilýär, şonu satyn almaly edilýär. Indi bir näçe meçherde berilýär bulara? Şonça zady bilim ministrliginiň satyn almagyna. Ne aýdaly 2022-nji ýylda Türkmenistanyň mekteplerine baran 1-nji klasyň çağalaryna berilen sowgatyň sanyna seredin, ýa-ni şol notebook diýilýän zat 80.000 sany notebook sowgat berildi diýär. 80.000 sany. Ine oňam biz häzir suratyny şurada görkezeli. Ine şular ýaly notebook berilýär. Buňa başgaça netbook hem diýilýär. Daşynda da şoň ýüzünde de Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň sowgaty diýip ýazýarlar. Hamala şunu Türkmenistanyň prezidenti sowgat berýärmişin. Ine şu geçen ýyla çenni terdar prezident saýlanýança bundan ozal şu berilýän sowgatlar hamala Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan berilipmişin. Innem terdar Berdimuhammedow tarapyndan berilýärmişin. Olam ýalan näme üçin? Onu prezident öz kisesinden pul çıkarıp töläne ony. On döwletiň büdjetinden bilim ministrligine berilen pul, şo pulu da bilim ministrligi
Döwletiň büdjetinden harçlap, ýanky 2 tane telekeçiň firmasyndan şol ýanky notebooklar satyn alýar. Ministrligiň özi de onam çağılara paýlaýar. Ondan ol näde bol prezidentiň sowgady bolup bilýär. Döwleti ol halkyň puly al. Döwletiň büdjetiniň puly ol halkyň salgydyndan zadyndan ýignalan pul ol halkyň puly. Onu halkyň sowgady diýip adlandyrsa bolardy. Ýöne oň üçin halkdan ruhsat almaly. Yok onu prezident hamala öz kiyfetinden pul çıkarıp satın alıp şolara paýdan ýaly edip onam çağalyň beýnisini ýuwmak üçin edilýär. Ýagny bizim şunlar ýanky adalatly şolar ýaly sahy prezidentimiz bar eken şolan biz üçin pulunam gaýgyran eken milyonlarça dollar pul çıkarıp şu zatlar bize sowgat berýän eken diýilen düşünjäni şol ýaş çağalyň beýnisine goýmak üçin edilýär. Inni bir aýtdyk şu taýda öndürilýän, ýanky berilýän, sowgat berilýän notebooklar sany 80.000 töwerek, 80.000 diýdik da. Näme şu 80.000? Sebäbi şuň kugun Türkmenistanyň ähli orta mekdeplerine birinji klasa barýan çağalyň umum sany 80.000 töwerek diýip hasaplanýar. Mundan odal 110.000 töwerek, mundan 10 ýyl odal döwür alsak, mektebe adından 110-115.000 çağa mektebe barýan bolsa şuň gün 80.000. Inni ýönelik maglumatda seredilýän 2022-nji ýylyň awgustynda çykdy diýdik da şu 80.000 sany notebook'un sowgat beriljekdi hakynda. 2022-nji ýylyň şo ýylyň oktýabrynda näme diýip ýazylar? Eýem diýe Türkmenistanyň diýe 1-nji klas okuwçylaryna 159.722 tane kompýuter berildi diýe. Inni seredin, inni 160.000 öwrüldi. Şu taýdaky 80.000 notebook birden iki aradan 2 ay geçen soň 160.000 öwrülýär. O näde bolar ýaly bolýar? Olar ýaly bolýanyň sebäbi şol ýaňy 2 tane telekeçi monopoliýany ýola goýdular diýdik da, şo notebook elektron enjamlar bilen baglanyşykly. Hem aýdyň gijeler ýanky şirketi var, hem Agdabir Telesemat diýen şirket var diýdik. Şoň ikisine de her sene 80.000'den pay berýärler. Sen 80.000 getirip çağalara sowgat bermeli, sen 80.000. Ondan hemşi baştan bunu hamala diňe şu 80.000 bilen bitýän ýaly edip görkezýärler. Şol daşyndan berilýän 80.000 artyk maç 80.000 adamlar. Çağalan mektebe barýan çağalan sany 80.000 umumyň. Ýöne bular 160.000 tane kompýuter berýärler. Şonu alar ýaly edýärler. Oňa da Türkmenistan büdjetinden pul bermeli. Ol pulam inni kimin kiýsesine gidýär? Elbetde özünden düşünükli zat. Näçe köp çykda jetden etmeli, döwletiň büdjetinde näçe köp çykar bilsen çykarmaly, öz kiýsen urmaly. Öz kiýsen urmaly. Indi ikisi köp berilýän, gelýän birinji klasa gelýän çağalyň umumy sany 80.000 töwerek bolsa, senem 80.000 bermän, 80.000 sany notebook bermän, 160.000 sanyny berýän bolsaň, diýmek sen ikisi girde jaljak bolýan şondan. Öldürem şol ulanylýan ýa-ki notebook diýilýändiňem oýunjak zatdygy hakynda ýene-atalar aýdýarlar. Onu ýa-da bir kaýdan soň ýa-ýyndan gaýmaly ýa işlemän başlaýar diýe. Üstüne de bu içinde bir ulanar ýaly bir ýetişikli adam ýok diýe. Bolmasa interfeýsi türkmen diline döredilipdir. Şoň içindäki maglumatlary, ekrandaky maglumatlaram ýöne odaga çeken ok diýe. Şoň üçin diňe göz üçin başda baranlaryna sowgat görünüşinde berýärler. Soň diýe odaga da çeken ok. Awa başlayan şagalar birazçyk begenler aýan ýaýmasaň diýe. Ne şular ýaly ýaşullar hem gatnaşdyryp ojol pampersli ýaşullar diýilýändiň topary bolmaly. Olaram baryp inha prezidentimiz size sowgat berdi diýip olaram şu çağalyň beýnisine uýan bolmaly. Istisne edara kärhanalarda zatlarda ine ýeňjiler diýdi ýa-na öňdewarjylar diýilýänlere sowgat bermekde de şolaryň öňüni satyn alýarlar. Telewizorlar dur, şu telewizorlar hem hamala ine görüşüňiz ýaly aýdyň gijeler diýen logosy nur telewizorlara ministrlikler şo edara kärhanalar satyn almaly. Satyn almaly. Direksiz, derege ýaramaýan telewizorlara mine sowgat görünüşinde bermeli. Ine bu taýda bayramyňyz gutly bolsun diýip o kär bäsleş geçiren bolýarlar-da bäsleşikde ýeňiş gadanlara da gadananlara da beren bolýarlar. Beý diýmek näme diýmek? Ministrlikleri borçly edýärler. Şol ýanky aýdyň gijeler hem-de Agdabirlik Telesemat diýilýän iki sany şol firmaň öňürdim diýen zatlaryny hökman almaly edýärler. Hökman oňam döwletiň büdjetinden bermeli bolýan. Şo ministrlikler geçirdimi ýanky bäsleşigi? Şolar döwletiň büdjetinden pul çykaryp şonu almaly. Indi mundan daşary
Ministrliklerden daşary, indi bizim öýümizde de maglumat gelip dur. Men mardadan käbir tanışlamaydy ýa, ýan-ýakyn habarlaşyp gördüm boly. Newt Gal kampaniýasynda marda işläp beren bir kysam tanışymyz. Şolay diýär, bizde arada mundan 6 ay odal töwerek diýär. Bizden ne pul ýygnadylar diýär, aýlyklanmadan tutup alyp galdyrar, ödümizden hem soraman başlyklary mejbur edipdirler diýär. Ýagny şu aýdyň ýyjylar hemem şol agda berilip tilsimat diýilýän kampaniýa firmalar öndürýän telewizorlaryny biz hökümet satyn almaly diýip mejbury bizden pul ýygnýarlar. Ödümizden işden kogulmak kopy bilen. Ona bilen diye pul beriyat bermeli, olluk mecbur olluk koy inni diye bizden öňüm diye şeydi pul geçiren adamlar var diye mundan. Bir ýyl ýalýan, bir ýarym ýyl. Henidem telewizorlaryna garaşyp otyr, henidem telewizor gelen ok diye. Ne bilen diye 6 ay tögere boldy diye pul geçirdik. Hanyny telewizorymyzda ýat bolýan diye başlyklanmadan jogap berip bilen ok ay. Borlay garaşy aýtan gyllan diýip otyr diye. Indi bu nädip beýle bolup bilýär. Şol ýanky Hadyrberdi Abdurrahmanow diýilýän adam prezidente arkasyn direp haýbat atyp beren adam bey. Altaňyzam alarsaňyz, almasaňyzam alarsaňyz, diýen beýden prezidentiň ady bilen mundan ozal Gurbanly Berdimuhammedowyň ady bilen ýanky edara kärhanalara batyş görkezip öz önümni alyp gelýän bolsa, ennem Serdar Berdimuhammedowyň ady bilen edara kärhanalara jaň edip biziň öndürýän önümimizi almaly diýerler. Indi bolýar, bulan derege ýarawsyz, musradan mary önümlerini bular bolýar satýanam bolsalar, ýöne adamdan eline gelen ok diýär. Şol önümler we adamdan eline gelen ok. Beý diýmek näme diýmek? Önüme bir öndürip ýetişen oklar. Önüm şol önümi öndürip ýetişen oklar. Üstesine de adamlardan pul alýarlar. Soňam şonu talap eder ýalam eden oklar bir prezidentiň ady bilen haýwat atýar. Indi näme şu prezidentiň adyny näme bilen, näde o prezidentiň beýle ýakyn nemesi bolup bilýär. Şuňun bir sara var. O saram ýan-ýakynna bir telekeçilen bir kanatyndan öz gulawymyz bilen eşitdik. Biz olaň adyny aýdy biljekler. Şol ýanky bilen hyzmatdaşlyk edýän söwda partnerler bolup işleýän käbir nemeler şoň telewizorlaryny, önümlerini öz dükanlaryna satýan käbir telekeçiler oturuşykda, turuşykda diýä. Birinciden bu Abdurrahman, ýani Hadyrberdi Abdurrahman diýen adamyň gaýtmaýan zady ýok diýä. Ýagny neşe mi, arak mi etmeýän zady ýok. Neşe çekip keypini kökleýän wagtam diýä agdyna gelen adam aýdy otyr, ol şynmy ýalanmy biler ýalyl. Ýöne şoň diýä Serdar Berdimuhammedow öz jalawyny saklaýanlygyny diýä bir näçe de gaýtalanlygyny öz gulawymyz bilen eşitdik hamala diýä Serdar Berdimuhammedow. Şoňa Hadyrberdi Abdurrahmanowyň öz kärhanasynda işleýän bir ýaş aýal maşgala bilen pynhan duşuk, pynhan gatnaşyk saklaýarmyşyn. Şoňa göni öz agdy bilen ýak bir gedek piýançylykda diýä. Bir gedegem däl bir näçe gedek. Şoňa aýdyp öwünni diýende. O şoň men sirni bilýän, şoň ýaly pynhan gatnaşyk saklaýan men işgärlemi bir ýaş aýallaň biri bilen. O sıramdan çıkar aýsam o işi aýdýar, şoň üçin men öňümde diýär Serdar Berdimuhammedow oýunjak ýaly algaya men diýenmi etmeli bolýar diýip şeýdip men niýe jalawyny saklaýan diýip öňünýäm şunda. Neşeden keypini kökleýän wagty ýa-da arakdan keypini kökleýän wagty şondan gaýdan ok. Onu indi şu taýda başgaça düşündürşem ýok-da bolýandy Serdaryň jalawyny şeýdip eline saklaýan bolsa, onda Hadyrberdi Abdurrahmanow diýilýän adama iki saniýe bolup bar. Ýa-ha Serdar Berdimuhammedow hakykatdan hem gorkuyny şoň diýeni bilen bolmaly bolýar, şoňa ýol açmaly bolýar, şoň şirketine öz adyny hem şol adam tarapyndan ulanylyp batyş görkezip şeýdip tele işini ýola goýup bermegine döndük garşylyk görkezip bilen şondan çekinip ýa-da ikinji ýoly näme bolup bilýär. Şol adamyň nojan kasaryny gezlemegini gadanjak bolsa, şo gümmüdene gitmeli bolýar. Agdyny baky semetdirmeli bolýar. Son ýaly iki ýol bar da, men öz görüşüm boýunça Hadyrberdi Abdurrahman diýilýän adamyň kysmatyna bolmasa ýanky zatlar bilen ol ot bilen oýnalýan ýaly bolup görünýär da. Emma indi ikinji adam biz aýtdyk, şu Adat Şörekliýew diýilýän şu iş dolandyrjy bar diýdik, agdy berilip tilsamaty diýilýän ikinji bir firmaň ýol başçylarynyň biri. Bu hakykatynda şoň iş dolandyrjysy ýöne şu üstünden Khan diýilýän ýöne biz häzir şoň familiýasyny bilip bilmedik. Şol adam odal prezident administrasiýasynda işläp gaýdypdyr da, şo taýda gowy ýanky Berdimuhammedowler bilen gatnaşygy ýola goýup inni şol ýakyn gatnaşygy tanışlygy üçin hem ýanky buň agdy berip tiltamatyny ýol berilýär. Florial giňiş ýol berilýär. Inni
Bu taýda ýene ýanky tragediýaň biri biz aýtdyk. Bular diýdik, 160 tane kompýuter almaga mejbur edýär. Inni şunu delillendirmek üçin 160 000 tane kompýuteri biz mekteplere birinji klasa gelenlere bermeli, sebäbi 160 000 tane çağa gelýär diýdirmeli. Yani şonam diýdirýär Türkmenistan habar terişdelerine edil şo tany göçürtýärler. 159.772 tane kompýuter satdylarmy bilim ministrligine? Ha o sattılar. Indi kompüterler berilmedi. Ongulen işi yok. Yöne Türkmenistan'ın haber teriştelerine son tasdiklanmalı. Yani 2022-nji ýylyň sentýabrynda ştada şeýle ýazylygy Türkmen portal ýani internet saýtynda bulam hökümete tarapdar portalyň biri saýtlaň ştada şeý diýilýär. Gönden gün şolay diýilýär. Ve tam gadu Türkmenistan первый класс пойдут 159 772 ребёнка. Şu ýylda Türkmenistanyň mektepleriniň diýe birinji klasyna diýe 159.772 san çağa okuw gider diýip geçen ýylynda habar ýer awgustda. Yalan adamlar 80 000 töwerek çağa gidýär. Ýöne näme üçin şu yalan maglumaty berýärler? Sebäbi şu satylan kompýuteriň möçberini sen tasdiklamaly. Sonça çağa ba diýip yalan sözlemeli. Indi biz bu sanyň yalanlygyny nerden bilýär? Bu sanyň yalanlygy barada geçen ýylyň 2020-nji ýylyň maýynda Kronika Türkmenistan saýtynda ýörüýte şoň jurnalistler analiz geçirdiler. Nähili analiz geçirdiler? Türkmenistanda diýe ştadyň orça ýazylan makalaty Türkmenistanyň diýe ýanky iň soňky jaň diýilen nemesinde bayramçylyk boldy diýe ýaňy ýakynda şonu da diýe şonnaky tamamlan, orta mektebi tamamlan uçurumlaryň sanyny gödeňde tutsak diýe şu ýylky gödeňde uçurumlaryň sanyny gödeňde tutsak soňky 10 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň orta mekteplerini gutoraýan ýaşlaryň sany 30% azaldy diýe. Indi onam subut edip ýörüýte maglumat getirýärler. Türkmenistan öz resmi çeşmelerine odal berilen maglumatlaryň esasında. Ine şo sany serederiň. Mundan 10 ýyldan gowrak odal, ýagny 2009-njy ýylda, 2010-njy ýylda Türkmenistanyň orta mektebini şol 2 ýylyň dowamyna her ýyl 115 000 tane ýaş uçurum tamamlapdyr. 115 000 tane. 2010-njy ýylda 115 000 tane ýaş uçurum orta mektepler tamamlapdyr. Aradan 10 ýyl geçen soň 2020-nji ýylda bary ýogy 80 000 tane ýaş uçurum mektebi tamamlaýar. Ýagny 10 ýylyň dowamyna 35 000 azalypdyr. 35 000 tane kemelipdir. Inni 10 ýylyň dowamyna şonça çağa adalan bolsa sany, gutorýan mektep, orta mektebi gutorýan çağalaň sany. O nädip o 160 000 tane çağa okuw edip bilýär. Näçe çağa okuw edýän bolsa şonça çağada orta mektebi gutorýandyra. Önem soňky ýyllaram ýanky ýaly her 10 ýylda 30 göre götürüm adalyan bolsa orta mektebi gutorýan çağalaň sany. Üstesine de biz näme esaslanyp ýene aýdy biler. 2010-njy ýyldan bäri 2000-nji ýyldan umuman ortalaryndan bäri daşary ýurda gitýän enatalan sany gaty köpelli. Ören köpelli. Adamdan 2 milyona golay adam şu gün daşary ýurtda. Olar ýurtda däl. Olaň çağa öndürmek islegem ýok bilen aglabasyň. Olar şol gaýdan döwürlerine dogurlan çağalaryny aňyrda goýup gaýtdylar. Şondan bäri Türkmenistanyň ýylaty kemelmek ýoly bilen gidip barýar. Bular orada köpelli dik görkezýär şonu. Buların şo tany hamala kim köpelip barýan ýaly edip görkezýär. Yalan sözleýärler. Esasy motivler hem nämeden ibaret? Öýleriniň esasy şo satýan mektebe satýan kompýuterleriniň şo sanyny bir esaslandyrmak, ýagny hakykatdanam 160 000 tane çağa her ýyl okuwa barýar. Biz şolara şonça kompýuter bermeli, büdjetden hem şonça pul tölemeli, şonu esaslandyrmak üçin edýärler. Indi bilim ministrligi bu kompýuterleri näçe pul bilen alýarlar? Bizdäki bar bolan maglumaty görä gaty gymmadam däl görünýär. Ýa-ni şol musaradan alýan notebooklar we keçijik. Olar oýunjak nemeler hatayň bazaryndan getirilen zatlar diýip aýdýarlar. On Türkmenistan öz öňlerenok diňe içiniň ýa-ni interfeýsini ýitredipdir türkmen dilinde şoňa programma goýan bolupdyrlar. Indi şonu bilim ministrligine ýanky 2 tane firma bir aýtyk aýdyn giýjiler hemem Agdybirlik Tilsimat diýen firmalar her 80 000'den bilim ministrligine satýarlar. Bilim ministrligim şolaň her birini
bizdäki bar bolan maglumata görä 356 manatdan satyn alýan ekenler. Inni onan biz äder şonu pulu gursak 350 dollara gursak o näçe bolýar? Dollara gursak eger şolary bagşlan 356 däli 376 manatdan alýan ekenler. Indi arzan ýaly görünýär da, arzan ýaly görünýär. 376 manatdan diýsen. Ýöne çok girdejini alýan ýa firmalar var, iki tane firmalar. So manatlary soň 3,5 manattan dollara gurýarlar. 3,5 manattan dollara gursalar olan eline 108 dollar galýar. 108 dollar galýar. Inni 108 dollaram 160 miňe biz köpeltmeli. Ya olan ikisi iki firma, ikisi bilelikde 160 miň tane netbook, notebook her ýyl bilim ministrlerine satýarlar. Netijede şu iki firma ödi 17 milyon 280 miň dollar girdi alýar. Diňe ýöne notebook'un urunly diýýär. 17 milyon 280 miň. 17 milyon diýmegem her firma 8,5 milyondan gowrak girdi alýar şo taýda. Ýani arasa girdi. Arasa girdi diýen inni gödegine getirin. Şo notebook'laryň öz bakasyny inni bir galaklandyk gördükde şolar ýaly notebook'y Hataydan alsaň, netbook diýilýän oýunjak çağlar üçin ýatalýan zat döredilýär. Şolaň diýen Hataýyň öz bazaryndan bary alsaňyz şonu. Näçe alyp bilersiňiz diýsem, şo Hataýa barp töwde edip beren oglandan biri aýdýa, telekaçylaryň biri. İçe kun näçe şonu näçe kilelep satýarlar diýdi. Adamny gödegine tutun, Hataýa barsaňyz. Şol kiçirim zatlary ýa-ni aýratyn baha bilen alan gokda diýä, şol zatlar kilelep satýarlar diýä. Şolar ýa kiçirek notebook jenne diýä sen kileti bilen alyp bilýän, kilelep baha kesýärler diýä, gaty köp alsaň, optam alsaň, sana kilelep berýärler diýä. Şolaň bahasyny näme aýratyn ýöne bölüp alsaň, şolaň bahasy 20 dollardan köp dälýär. Şolar ýa netbook'un kiçijik oýunjak netbook 20 dollardan. Inni sen bolýan şolar 20 dollardan, 25 dollardan alypdyr diýeli. 20-25 dollardan alyp getirip olaryň 108 dollardan satýan bolsalar, bulara gaty uly ummasyz milyonlarça dollar giýdejek alýar. Diňe ýöne şoň öýünden. Mundan daşary ýan kaýdyşymy diýýär, bular telewizor getirýärler. Telewizoryň öňüne ekrany getirýärler, ýygynak enjamlaram, taýýar enjamlaram kilelep satyn alýarlar. Ýa-ni içine berkedilýän zatlary da gelip özlerçe öndüren bolýarlar. Telewizor satyp oturýarlar, telefon ýyp özlerçe öndüren bolýarlar. O telefonum özleri öndüren oklar aňyda Hataýda çykarylan zatlary. Indi şonam öz ýanyndan Gurbanly berdi Muhammedow hem Terdar berdi Muhammedow hem garaçanlar bilen ýa ananýalar. Şonu Türkmenistanyň öz zawodyny öndürli şu zatdan hemmesi. Ya da ananan bolýarlar da şonu Türkmenistanyň önümi hökmüne görkezip gelýärler. Şoňa da gowanan bolýarlar. Ine bizde Türkmenistanyň öz elektron enjamlary çykarýar. Milli önümlerimiz diýip oňa da Türkmenistanyň öz milli atlaryny takyp berýärler. Ine şolar ýaly maskaraçylykly bir ýagdaý bar häzir şu Türkmenistanyň. Inni bu telekaçylaryň öz maglumatyna anansaň, onda bular hamala halkara derejesinde halkara kampaniýalar tarapyndan, ýagny önümden hiline baha berýän kampaniýalar tarapyndan ýürüte sertifikat dokument alypdyrlar, şu öz önümleriniň hiliniň ýagdaýyna kepil geçýän. Ine şolar ýaly resmi habar terişdelerine şolar ýaly sertifikaty görkezden bolýarlar. Şu taýda da aýdyn gijeler hojalyk jemgyýetine ene halkara CERT International diýen kampaniýa tarapyndan şoň önümniň hiline kepil geçilip halkara standartyna laýyk gelýär diýip şolar ýaly nomer bilen ýa-ni standarty görkezýän sertifikat beripdirler. Indi bu näme şu hakykatdan ham şoň öndürýän elektron önümleriniň hiline kepil geçýän zatmy? Ýok adamlar. Şu nomer var, şu standart, şu standartyň nomeri. Bulam şoňa berilen sertifikatyň nomeri. Onam haçan alypdyrlar bular. Bu firmaň işläp gelýänine inni 7 ýyl boldy. Ýani 2016-njy ýylda näri şol ýanky aýdyn gijeler hem elektron önümlerini öndürip gelýär diýilip aglan edilýär. Ýöne soň önüminiň hiline baha berýän sertifikatym geçen ýyl berilipdir. Geçen ýylyň 13-nji maýynda berilipdir. Onda beýdimek 6 ýyllap şu önümi hiç ýyly sertifikat almadyk önüm. Emma şol Türkmenistanyň döwletiniň önümleri diýilip ne şolar ýaly milli önüm diýip aglan edilip gelindi. Şu standarty bar, ine halkara derejesinde ikrar edip ýalan terilip gelindi. Inni üstesine şu dokumentin özi şoň
elektron önümlerinin halkara standartyna laýyk gelýändigine, şoňa da halkara şu dokument berýän şu edaran kepil geçýändigini aňladýarmy? Ýok. Indi onu biz niden bilýär? Onu biz şu firma, ýa şu ýokardaky halkara kampaniýasynyň saýtyna girýär. Ine şular ýaly ISO.org diýip bar. Şoňam ýanky standartynyň nomery bar. Şu standarty eýermek diýmek näme diýmek? Ne şoň girişinde de ýazylgy. Menem onuň üçin şuda orçça terjime edip görkezden türkmençe terjime erwediler şykya. Şu näme kepil geçýär? Şu ýanky sertifikat. Ýanky sertifikat öndürilen önümün hiline kepil geçen ok. Şol öndürilen önümü öndürmek bilen meşgullän, ýani firmany bir zada borçlanýar. Ýagny необходимо демонстрировать свою способность последовательно предоставлять продукты и услуги, отвечающие требованиям клиентов и применимым законодательным и нормативным требованиям, и направлено на повышение удовлетворенности клиентов за счет эффективного применения системы, включая процесс улучшения системы обеспечения соответствия требованиям клиентов и применимым законодательным и нормативным требованиям. Ягни, şulya tizdiýe müşterileri diye nähildir önüm bilen üpçün etmek bilen meşgullanýarmy, şo boýunça önüm öndürýärmi diye. Tizdiýe belli bir standartlara ýermi, ýagny biziň müşterilere hyzmat etmek baradaky talabymyz bar diýe. Ýagny ýygyderli ýola goýmaly sizi çykarýan önümde näme çykartaňyz çykaryň. Telewizor çykarýan ýa kurşka çykarýan, käse çykarýan, näme çykartaňyz çykaryň ýöne siz şulary şu müşterilerimizi ýygyderli önümler bilen üpçün etip durmaly. Awa şolaryň talaplaryny ýerine ýetirmeli. Siz özüňiziň aglan eden normalaryňyz we adatlaryňyzy şolara laýyk şu man müşterilere hyzmat baradaky talaplary ýerine ýetirmeli. Biz bir aýdan okyanky şu firma biz siziň önümüňiziň ýokary hiline kepil geçýär oklar. Üstesine de bular ýaly sertifikat, требования ISO 9001 2015 носят общий характер и предназначение для применения к любой организации, независимо от ее типа или размера, а также продуктов и услуг, которые они предоставляют. Şular ýaly sertifikat diýe, bu diýe önümüň hiline kepil geçen nokta diýe, buňa umumy häsiýeti bar. Ýani bular biz diýe islenlik gurama da şunu berip bilýär, şu nämäni talap edýär. Bu diýe, men diýjek bolar öz sözüm bilen beýan etsem, ýanky sertifikat siz diýe nähildir önüm öndürüp başladyňyzmy? Ýylat ýanky müşterileri önüm bilen üpçün etmek barada siziň diýe borçlanmaly zadyňyz ýa ýani şol işe diýe ýygyderli ýola goýmaly. Siziň özüňiziň ýanky aýdýan zadyňyz bizine müşterilere şular ýaly haritler bilen üpçün etjek heýlim bilen gowdiýaňyzmy? Siz onu öz sözüňizde durmaly. Adamlar ýa müşterilerinizi kanagatlandyrýan zatlar çykarmaly diýdi. Hiç bir kepil geçen ok siziň öndürýän önümüz halkara standartyna laýyk gelýär diýen zat ýok. Näme üçin? Sebäbi bular başga sertifikat almaly. Şoň hiline kepil geçmek üçin şol aýratyn elektron enjamlaryny öndürýärmi? Şoň hopsuzlygyna kepil geçýän aýratyn sertifikat bolmaly. Ony ýürüýçi edaralar barlamaly. Şol elektron önümleriniň nähildir radio diýende radio tolkunlar barmy ýa başga radioaktiv elementler barmy? Şolar ýalda açyk ýa-my yaramazat ýa-ni şonu ulanjylara ziýan ýetmejek zat barmy, ýetýän zat barmy? Onu aýratyn barlardan geçirmeli. Bular şonu barlardan geçirmeýändirler. Şoň standarty barada bularda sertifikat ýok. Diňe bilen borçlanýan sertifikat bar. Ýagny biz diýe öz müşterilerimizi şular ýaly önümler bilen üpçün etjek, şular ýaly hyzmat etjek, şoňa borçlanýar tip borçlanma bar. Inni şol borçlanmany bir şular ýerine ýetirýärmi? Ýerine ýetirenok. Bulan öz borçlanlady. Onan biz niden bilýär? Geçen ýylyň 23-nji martynda ýene de Kronika Türkmenistan saýtynda şuna analiz berilip ýörüýte bir material çykdy. Olam näme hakda gurrungy diýe. Bu taýda esasy siziň özüňiz çekjek bolýan bir zadymma. Ýagny 2020-nji ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýylyna gawatlanyp Aşgabat ady bilen tögde Amerikada açyldy. Şonda da hamala ilkinji gedek Aydın Gijeler firmasynyň hem dükany açylypmyş. Şoň suratyndan görkezdiler şu taýda aşakda. Ine Tögde Amerikanyň içinden belli bir bölümini görmüşsün. Şu taýda da Aydın Gijeler diýip ýazylgy şu taýda. Inni ol Aydın Gijeler soň işledimi? Şu Aydın Gijeler bar ýok bir hepde işläpdir. Näme üçin?
Sebäbi bu satyan ardan telewizorlarına, ýa-da smart telewizorlar diýilýär. Şoňa bolan isle gaty uly näme üçin adamlarda pul ýok. Adamlarda pul ýok. Indi şaýda şol şaýatlar aýdýar. Şu Kronika Türkmenistan saýtyna maglumat beren şaýatlar aýdýar. Biz diýär что-то я перед магазином сразу же выстроилась очередь из желающих купить дешевую технику. Обязательно присутствие полицейских не спасало от постоянно возникающих стор. Şu dükkan açıldı diye şu yankı Tevda Amerika'da olan adamlar algap bardılar şolar ýaly yankı aydın giyjelen dükkan açılýar şoň içinde diýip. Telewizor almak üçin. Indi diýe otayda bir giden yankı nowat töredi. Hatta polisiýa da bardy. Polisiýa adamlar oňuşturjak bolýar ýa-ni nowatyň üstünde ulu uruşturdu diýär. Türkmenler öýdüňiz bilýär, bir ardan da nowata durulan, ol tertip düzgün saklanan, we baslyk bolýar. Her kim ýyzdan soň gelenen bolsa ýoňa geçek bolýar da adetýär. Netijede näme boldy diýär? Şoda akbaran adamlaň diýär her 10-dan birine belki bir zat ýetse ýetendir diýär. Bagşlaň bolýan. Soň diýär tiz wagtdan bir näçe gün geçen soň şol netijede magazin şo dükkan ýapyldy diýär. Indi on näme üçin şolar ýaly ajataj döredipdir? Sebäbi hakykatdanam olan hödürleýän telewizorlaryň narhy ardan diýär, ýagny 55 düýmlük diýilýän ekranly telewizor, biz aýtdyk şoň ekranyň diagonal ölçegi 55 düýmlük diýmek 140 santimetrlik da. 1 metr 40 santimetrlik. Şonňa 2736 manatdan hödürlediler. Şo zemin ady bilen satylýan näme. Olan bazar narhy bilen $137 bolýar. Ol gaty gymmat däl ýöne bilen adamdan ortaça aýlygyny alsak adamdan 2 aýlygy. Adamdan 2 aýlygy şu ardanam bolsa. Ýöne şonu da diýär. Bu niýe Hataýyň öz telewizory bilen ine Skyworth diýen at nemeti bilen logo bilen çykýan Hataýyň öz telewizory bilen deňeşdirende has ardan diýär. Hebä Hataýyň telewizoryny Türkmenistanyň dükkanlaryndan alsaň 9000 manatdan almaly bolýar diýär. Ýagny bazar narhy bilen $447. Emma buňaň ýanky edil şol ekranyny ululukdaky ekranyň Türkmenistan öňürli diýilýän aljak bolsaň onda bary ýok 2736 manat tölemeli. Ondan iň arzany diýär şo taýda şonu dükany hödürlenen iň arzan telewizor ekranynyň ululugy ýanky diagonal boýunça 32 düýmlük olan 81 santimetrlik ekran. Onu 942 manatdan hödürlediler diýär. Ýani $47, $50 mardan bolýar da, ýani bazarlar bilen. Ýöne edil şolar ýaly ekranyny Hataýyň telewizoryny öz original telewizoryny aljak bolsaň onu 3000 manat töwerek tölemeli. Olam $150 töwerek bolýar. Indi ýöne dükkan desine ýapýarlar. Ýapýarlar näme üçin? Sebäbi şonça öňüm biler öňdürip bilen oklar. Şonça telewizor öňdürip bilen oklar. Dükkanam göz üçin açypdyrlar. Otaq şu prezident Berdim Muhammedow şu döwürde baran üçin, şoňa görkezmek üçin ene aýdyn gijelen hem dükany var diýip soňam göz oýuşlyk gutarya öňüm bilen üpçün bilen oklar ýapýarlar. Beýdimek näme anlar diýär. Ene şu ýanky sertifikatyň talaby boýunça öz müşterilerini öňüm bilen üpçün edip bilen ok, şoňa güýji kuwaty ýok. Üstesine inni şu taýda ýene de şikayetler var. Şu saýtda bir giden şikayetler getirilýär. Ol şikayetlara men ha görüp koýaýyn. Başla aşakda. Şu Türkmenistan News, Türkmenistan Kronikasynda bir giden ýa sosial ulgamlarda şu aýdyň gijelen öndürýän öňüm bilen baglanyşyp şikayetler var. Näme diýen ha? TV nowatyndan ýa habar barmy diýe, 6 aý boldy diýe. Biz diýe soň näme edipdirler adamlar? Ýanky aýdyň gijelen saýty bardy. Aýdyň gijelen saýtyna baryp şo döwürde sen dakar edip bilýärdiň. Nowata durmak üçin sen dakar näme diýäň da maglumat diýerýäň şolaň saýtyna gelip. Indi soň näme bolýar? Nowata durmagy mümkin bolmady diýe. Indi nowata durýanlar şondan näme aýdýarlar? Nowata durýan amma sana maglumat gelýär diýe telefonuňa. Telefonuňa maglumat gelýär, siz nowata durduňyz diýip. Ýöne nowat nomeryňa maýdan oklar diýär. Sen nowatyň näçe wagt dowam etjekdigini takmyna maýdan oklar. Sen haçan nowatyň ýetip haçan öňüm sen telewizor alyp biljekdiň haçanda hakynda maglumat beren oklar diýär. Bar gelýän zat näme diýär? Siz nowata durduňyz diýen maglumat gelýär diýär. Gutordy ondan näme başlaýar? Ondan uzak döwürläp garaşmaklyk başlanýar. Ýagny bu taýda bir aýda 6 aý boldy diýip ýa sosial ulgamlardan alynan
screenshot ýöne adamlaryň adyny bermeýändir, adamlar hakykatyn ulanan bolmaklary mümkin. Ýene bir ýazypdyr sosial gomda şu aýdyň ýyjylan şu telewizorna durulan nowatyn nemeti şikaýaty şu. Onu şaý boldy diýär. Bir ýyldan hem köp geçipdir. Garaşyp otyryn gelen ok diýär. Hani intak garaly 1,5 ýyl boldy diýär. 1 ýa-da 2 ýyl boldy diýär. Awa ýene biri ýa-da ýa bu şerde уже почти 9 месяцев orça ýazypdyr da meni diýen nowatda ne 9 aýta görä garaşyp otyryn na telewizor staýu. Лучше бы тогда не обнадеживали adamlar diýär ruhlandyryp umyt bermedik bolsalar gowy diýär da. Ondan ýene bir ýatdyr ýalançy bu firma moşennik sebäbi bir 2 ýyl geçti intak getiren oklar telewizory anonman moşennik diýip bir ýazypdyr da. Ine görüşüňiz ýa şular ýaly teslenmeler bar. Oň üstesine inni şuň saýty bar. Başda aýtdyk, şu taýda saýtda nowaty durup bolýar diýdik da. Soň şu taýda adamlar ýazýarlar da. Salam, bakaty näçe, näde habarlaşyp bolýar seredin. Şo döwürde şu saýta girseň hem bakaty barada da maglumat ýok. Adamlar bakaty barada maglumat ýok. Ýanky bakalar nirden alynan? Şol wagtlaýyn açylan dukan bar. Şonu adamlar görüp ýetişip şonu habar beripdirler da. Soň dukan ýapyldy, saýta girýän saýtda oň narhy barada hiç il maglumat ýok. Biz de diňe telewizorlaryny şu telewizorlar bar diýip ýankylan ekranyň ulluklary görkezýär. Ýöne şolaň bakaty ýok. Onu görgüli adamlar girýär. Salam, zemin 55 düýmlük diýär. Näçe manat diýip sorýar. Ýokarda ýene bir sorýar. Ýene bir aşakda sorýar. Bakaty näçeler? Näçe? Men zakadym haçan taýýar bolýar. Poçtama habar gelmedi diýip ýazypdyr ýene biri. Как вас можно найти? Siz näde tap bolýar diýip biri ýazypdyr. Я звоню 3 дня, то занято, трубку не берет. 3 gün näpsiň görkezden nomerymy jaňa diýän ýa. Şoň saýtyn nomerym goýan bolýar, ýöne hiç kim alanok diýär. Здравствуйте, можно узнать цену diýip ýene biri ýazypdyr. Baha näçe diýip ýazypdyr. Сайт не работает, телефон занят, а ведь мне звонили, спрашивали, подтверждаю ли я заявку на покупку. Hatta diye bana canım ettiler diye men niye ödümün dakalmy tasdiklayan mı diýip diye men tasdiklayan ýemden soň indi ýerine jaňa diýen ol şonda jogap ýok diye bir Gije magazin diýip bir diye. Nirde magazin diye eger bahalar ýazyl indi taýda ya eger diye bahalar ýazylgy bolsa diýip onu ödüňizde hasam köp adam çekip bilerdiňiz diye bahany goýan boldy. Prosta suratyny görüp diye peýda hiç ýyly ýok. Suratyň şäherde magazynyna görüp bolýar, suratyny diye pikir edýän öz ýalňyşyňa düşünip düzedersiňiz diýip. Ýok ýerlikli şikaýatlarda bakaty barada da maglumat ýok, size jaňa medip bolanok diýä suratyny goýupsyňyz, o suratyny men ýa köçede de dukanlarda goýup görüp bilýän ýa suratdan peýda ýok diýip. Indi bular bir tarapy hiç ýyly maglumat ýok. Üstesine indi siz nähil pikir edýäňiz şol aýdyň giýjelen saýty her nähil ýagdaý. Indi adamlar aýdyň giýjeler saýtynyň ýagdaýy şu basýan işlän ok. Ine men ýan ýakynda bir kepde mundan odal bir giýirip gördüm, işledi. Bir de işleýän, bir de işleýän şu saýtyny açylan ok. Ne men şuny ýene teýin açdym. Şular ýaly ne şuň hakyky saýtyň ady şu. Aýdyň giýjeler nokot.com, nokot.tm. İşlän ok. Ondan hiç dakadym edip bolanok. Ödem şolar ýaly ady bar. Türkmenistanyň iň köp öňüm, ýa-ni elektron enjamny öňdürýän telekeçilik, hojalyk ýa-ni birleşigi diýip atlandyrylýar. Hojalyk jemgyýeti diýip atlandyrylýar. Ödem senagat hem guruluşy önümçiligi ministrligi bilen bilelikde döredilen zat. Bilelikde döredilen şol ýa-ni firma şoň saýtam işlän ok. Adamlar bilen gatnaşyk şoň ýaly. Indi bu bilen hem çäklenen ok bu kemçilikler. Ina Alatlyk radiosynyň saýtynda 2-3 ýyl mundan odal. 3 ýyldan tähel adarakdan 2 ýyldan tähel gowrak wagt odal 2020-nji ýylyň 16-njy dekabrynda şular ýaly ýene bir maglumat çykdy. Bularam şoň telewizorlaryny alan adamlardan şikayetlari hakynda ýazýarlar. Ýagny продавцы туркменских smart телевизоров удивляют покупатели о низком качестве, опасаясь недоразумений. Şo diýär Türkmenistanyň smart telewizorlary diýilýän telewizorlara satýan satyjylar bar, dukanyň eýeleri diýär, öz müşterilerine duýduruş berýärler diýär. Şu satylýan telewizorlaryň hili yaramazdyr diýip alaýmaň diýilen görnüşde. Indi şo barada Türkmenawatdan ýagny Lewap vilayatyndan şol telewizor alyp kötenen adamdan sözlerini getirýärler.
Yani Azatlyk radiosynyň şo ýerdäki habarçysy şo barada maglumat alyp şonda maglumat berýär. Indi bular näme aýdýarlar? Şol dükanlarda hakykatdan hem diýe aýdyň giýjeler diýen kampaniýa önümi ba diýe belli bir derejede. Inni ýöne şon niýe alýan bol niýe allyk diýeni. Nijeli nazat Türkmenabada Yakup ýyl 32 düýmowy telewizor, ýani ekran ul ekranyň ullugy şol 32 düýümlük diýe telewizor allym diýe tolkun ady bilen 2020 manat alypdyr. Indi $100 uğrakda $110 bolýar. Garabadaryň nemesi bilen. $110 alypdyr kiçi telewizor. Soň diýe doма не прошло и 3 часов. Öýe geldim 3 sagadam geçmedi diýe, ýa-ni niýe açdym moly niýe. Ekran niýe öz-özünden niýe öçdi diýe. Soň diýe onu niýe ýerine gitdim ýa-ni dükana alan ýerime. Türkmenawatda bir elektron tehnika boýunça dükан satýaşyn. Ertdim moly niýe magazynyň eýesi diýe. Bizde garantiya berip bilemzok. Sebäbi bizim özümizden paýatym что на эти товары гарантийный срок не даётся diýe. Bizim önümizde de gelen aňyrdan niýe garantiya bilen gelen ok diýe. Ýani şonu öndürdim diýen aýdyň giýjelerem dükana ertenlerine şonu berenlerine garantiýasy berýärler. Onu dükanam öz müşterilerine satanna garantiya berip bilen ok. Onu ýa-ni ýerine getirýärler döwlenden soň 3 saat geçen soň ekrany açylan ok diýip getirýär. Dükanyň eýesi ýok, bizim ödümizde bir garantiya berilen aýdyň giýjelen öde. Bizim size garantiya berip bilemdik. Şoň üçin puluňyzdan berip biljek däl, harydy ýerine dalyp biljek däl diýip aňka adamyň pulunu köýdiripdirler. Поэтому не можем принять товар обратно и вернуть мне деньги, янка адам айдия, да? Так же, как и не сможет предложить услугу по устранению неполадки. Рассказал нашему корреспонденту житель Фарапа Аймурат. Аймурат тебе не атанадан, adını ýitdirdik diýe ýeri Farap etrawynyň ýaşaýjysy şunu gurrun berdi diýe. Ýagny şonu niýe biz bejermem bilemok diýe. O bejermäge de biziň hakymyz ýok, oňa da mümkinçiligimiz ýok diýip. Şunu ýaly ödem ýyndan ýene de getirýär başga bir ýerine maglumatyny. Примерно в 90% случаях купившие эти телевизоры клиенты пытаются вернуть их из-за технических неполадок. Adamdan diýe şonlardan alan telewizor alan adamdan diýe 90% goloy diýe şonu ahyrdan ýygyna getirjek, tawşyrjak bolýarlar diýe. Ýerde işte kötenip bolyn, şonu edibilenoklar. Eti telewizor мы сами не привозим, поэтому dükанçyň gurrunu getirýär bu taýda. Дуканчайдя, да, эти телевизоры мы сами не привозим, поэтому не можем дать гарантийный срок на них. Biz televizorlar ödümüz getiremiz da bir de getirip berýärler, bir de местные чиновники, yerli чиновниклар bir de diýe mecbur edýärler ýanky televizor almaklyga. Indi şonuň ýankytyna geldik da, näme mecbur edýärler? Şol ýanky diýilen adam, Hıdırverdi Abdurrahmanov diýilen adam Serdar Berdimuhammedow arkasyny diýip, şoň jylawyny taklaýan diýär da. Mecbur edýär jaň edip. Dükandara mecbur edýär, kärhanalary mecbur edýärler. Edara kärhanalaryň işgärlerinden pul alyp galýarlar. Onu iyi berýärler. Ýanky kiýsesine Hıdyrberdi Abdurrahmanov diýilen ýa-da ýanky Agdyberdi telesamatynyň nemesine bank hasabyna geçirýärler. Olardanam telewizor gelenok. Olany edara kärhanalaryň işgärleri baglanşykly. Indi ýa-da öňürdim diýen telewizorlaryny käbir Sewda merkezlerinden şu elektron tehnika enjamlaryny satýan dükanlara berýärler. Ýöne garantiya beren okul. Onuň ogurgullarym näme diýe? Biz ýanky dükanyň eýeleriniň biri aýdýar. Biz diýe özümiz diýe geljekde müşterilerimizi ürkütmezlik üçin, şolar gorkutmazlyk üçin özümiz aýdýar diýe. Şunu almahan şunu hiýeli gowy däldir, biz ýöne mejbur edýärler diýip ýöne şonu bir almaň diýip öňünden duýdurýarlar diýe, dogry edýärler. Sebäbi hem üçin sebäbi o telewizor alyp kötenen adamlar gaýdyp onuň o dükandan hiç zat almaýarlar. Dükan anamdan gaçşy. Ýöne dükanda iň yaramaz şo hariç şo diýe, ýankylaň şo aýdyň giýjeler hemem ýanky Agdyberdi telesamatynyň öndürýän önümleri şon ýaly anamsy. Şoň üçin duýduruş berýärler dükanyň eýeleriniň öýleri. Şular ýaly ýagdaýda indi şey diýem, şular ýaly musor, ýagny zivil adamlar zatlardan dolduryp otýarlar. Ýurdu da indi şulam milli önüm diýip adlandyrýar. Onam adam oýnaýarlar, ýagny Gurbanly Berdimuhammedow Serdaram oýnap otýarlar bular. Indi milli önümimiz bar diýip. Ondan o şikayet edýän adamdan şikayetem ol ýokarky samsyklara ýetjen ok. Siz pikir etmeň şu Gurbanly Berdimuhammedow ýa Serdar Berdimuhammedow şunu bilýändir diýýärdi. Ýok, ar şikayet ýeten ok. Ýöne
Bizdäki bar bolan maglumatlara görä baş prokuror da şulardan birden kötenen adamlardan arda barıpdyr. Bilşiňiz ýaly şu gün kunem geçen ýyly bellenen baş prokuror bar, Serdar Mälikul diýilýär oňa. Şoňuny borjy. Şu odalky prokuroryň döwründe şu işlere seyredilmedik bolsa inni şo seyretmeli. Üstesine şu zatlara jogap bermeli. Ýene bir näçe adam bar. Ol adamdan biri Türkmenistanyň energetika ministri. Türkmenistanyň energetika ministri elektrik enjam bilen baglanyşykly Türkmenistana ýaýra edilýän, Türkmenistanda öndürilýän diýilýän önümden hiline şolam jogap bermeli, şolam gödegçilik etmeli. Ol adamyň adyna, ol ministriň adyna Hacı Muhammed Recep Muradow diýilýär. Hacı Muhammed Recep Muradow ine siziň jogapkärçiligiňe girýär. Ýene ýanky aýdyň nijeleri bilen şol Agdawirlik teltematyna üstünden himaýa edýän, soň işini gödegçilik etmeli. Ýöne gödegçilik etmegiň ýerine gaýta şolary gora oturan, şolary himaýa edýän ýene bir çinonik we ol adamyň adyna Durdy Ilyasow Baýjanow diýilýär. Durdy Ilyasow Baýjanowyň käri Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Türkmen Energia Korporasiýasynyň başlygy diýilýär, başlygy wezipesi. Ýani Türkmenistanyň energetika ministrliginiň içinde ýanky bir ýene bir bölüm bar. Oňa Türkmen Energia Korporasiýasy diýilýär. Şoňa ýol başçylyk edýän Durdy Ilyasowam şu zatlara gödegçilige jogap kelýeti bilen jogap bermeli adam şoň hiline, şoň şo taýda edilýän passapozorluklara şolam jogap berýär. Şoň şu şolaň adyny aýratyn nyktak geçýär. Bular bir tarapdan ýurdu ýanky pesili, ýöne arzan ýöne pesili önümler bilen dolduryp oturýarlar, adamlary mejbur edýärler. İkinciden gowy şol telewizorlar aýdaly, gowy önümleri ýa suw sowadyjymy, ýanky ventilator olaram döwülip durdy. Ýani ýene bir tarapy bar. Lampaçkalar. Köçelere dakylýan lampaçkalary häzir aýryp, şu aýdyň gijeler kampaniýasynyň öňündirdim diýen lampaçkalary bilen häzir dolduryp berler diýe. Olaram desine köýýär diýe. Şoňa da ünsürenoklar, ýol berýärler. Bundan hem näme diýe? Näçe lampaçka çalt köýse, ýene de energetika ministrligi, ýene de birden beýlik ministrlikler ýene täze lampa almaly. Olaram gymmat nämedir? Yani LED lampalar, ýani energiýany taşyýan ulanýan lampalar diýip hasaplanýar. Ol adaty lampalardan hem gymmat. Ýöne şonam ýene de aýdyň gijelerden ýygyderli alyp durmaly bolýar. On garantiýa möhletdi bilen maňa gelen näme daýdylýar da öýleriň içine dakylýan inde şolaryň diýer resmi saýtda diýe 10.000 saat işlemegine kepilik berilýär diýe. Ýene şo karapotnyň ýüzüne şey edip ýazylgy diýär. Şoňa diýe 10.000 saat şunu ulanyp bilýäňiz diýip. 10.000 saat adam diýär biri ýa şo ýugurdyň içinden şundan kösenen adamdan biri diýär. 10.000 saat diýmegem günüň dogamyny 10 saatlap işlenne de diýär şo lampalar ulanýanda. 3 ýyla çenli ömrü bolmaly şo lampaň. Emma diýär, bir aýa çenli çydaman köýýär diýär şolan köpüsi. 3 ýyllap işlemeli lampa bir aýyň içinde köýýär. Köçe lampalaryň ýagdaýy şonýaly. Bulam kime bähwitli? Şo lampany öndürýän ýanky aýdyň gijeler kampaniýasynyň eýelerine bähwitli, hemem şo Agdawirlik tilsimat diýenlere bähwitli. Näçe şalt köýse, näçe şolary, näçe şalt tandan çyksa, şo ýene täzeden almaly ministrlikler. Şolardan. Ana ýygyderli ýöne girje şeşmeti. Ýöne şunyň o nähil bolýar ho diýip şolardan jogap soraýan ýok diýär. O senden alan lampam köçe dakdymyna köçeler ışıklandırmaly ministrlikler we ýanky şol Türkmenistanyň energetika ministrligi jogap berýär. Şol ýokary getiren okşonýa öýde kösenýär. Öýde büdjetinden ministrligiň büdjetinden bir geden pul gidýär milyonlarça dollar ýanky üçin, köýýän lampalar üçin. Ýöne şony ýokary aýdy bilen ok diýär. Ne Gurbanly Berdimuhammedow aýdy bilen, ne Serdar Berdimuhammedow. Bunu gorku diýär, ýanky esadan hatyr berdi Abdurrahman bilen, ýanky Haramzada we aýdyň gijeler kampaniýasynyň eýesi. Şo gorku diýär. Şikayet etsem, men arkamda Serdar Berdimuhammedow dur, men sen güýmüge gideren, sen ministrmi, sen kimmi? Türmäge gidererini paýwatat diýär. O gurgullarym şikayet edilen ok. Ýene mejbur bolup şoň grampasyny almaly. Ýokarky samsyklarym näme pikir edýär? Her şolary Türkmenistan milli lampalary gowudur diýip şikayet gelen ok diýär koýnoty. Şikayet edermeseň o ministrler wezipesini gidermejek bol şeýdi goty. Beýle könümler barada da şonýaly. Telewizora gedek gelende de şonýaly. Desine sağdan çykýar, emma näme diýerler? Ya kompýuterlara gedek gelende de şonýaly. Sağdan çykýar. Emma näme diýerler? Şol önümler, şol yaramady önümler bilen edara kärhanalary şolar ile üpçün edip şolar almaga mejbur edip oturýarlar.
Hiç kimim şikayet etmeye hakkı yok, yukarı getirmeye hakkı yok. Ýöne şoňa garamazdan ýan gaýşymy diýär bizdäki bar bolan maglumata görä bir giden idara kärhanalyň işgärlerinden şolary kötenen işgärlerden ýan baş prokuror turada ardalar bar. Şoňa ýene bir wedek ýatlady ýa. Häzirki baş prokuror Serdar Mälik Guliýew. Şol işi galdaryp şoňa uğruna çykmasaňyz bolanok. Soň ertek gün şoň üstü açylan etdin ýokary ýetsäýse, siziň hem kelläňiz gidýän hem şu çaka çen şu zatlary gezläpsiňiz diýip. Siziň hem kelläňiz gidýär ýaly eder. Serdar Berdimuhammedow hem şunu eşitmeli bar, şunu eşitmese ertir, ýene deşdirer. Gurbany Berdimuhammedow hem eşitmeli bar, sizi maskara edip ber, halkyň içinde bir giden näge gelip döredip. Ödem her gedek neçe çekenne ýara geçenne Kıdırberdi Abdurrahmanow diýilen adam ana Jylawy Serdar Berdimuhammedowyň jylawy meň elimde diýip öwünýär. Nämemişin şoň işgärleriniň biri bir ýaşlynan şoň bilen pynhan teýük gatnaşygyndanmyşyn. Şoňam saryny öde bilýärmişin. Aw. Şonam Serdaram ana şolam şoň bilen näki jylawmyşyn. Şo wakada, şo ýagdaý. Inni Agdybirlik tiltimaty bilen baglanyşykdy. Ýene bir maskaraçylyga sine deliň. Ine şuň saýty bar. Agdybirliň saýty eýlekiden tapawutda aýdyň ýejelenkinden tapawutda açylýan nähilem bolsa ýöne şuň içindäki hemme maglumatlar näme düşünür rus diline ýazylygy. Ödem şuň türkmen diline öwrer ýaly funksiýa hem ýok, ingliz diline de öwrüp bolanok. Inni stadan bir giden ýalan maglumatlar bar. Näme ýalan maglumatlar? Ine biziň partnerlerimiz diýip bir giden halkara derejesinde awraýly kampaniýalaryň atlaryny goýupdyrlar şu taýda. Ine Microsoft we ýani Nvidia diýilýän we bulam halkara guramalary, Western Digital diýilýän awraýly halkara elektron önümler boýunça ýani kampaniýalaryň biri. Microsoft biler terediňin ýa elit grup diýe. Şular bilen hamala hazmatdaşlyk edýän ýa-da şularyň partnerler ýaly görkezýär. Ýöne hiç il ştada subutnama bermendir. Ýagny şularyň nähili önümlerini ulanýar şular. Nähili gatnaşykda görkezmeler sen. Şol barada hiç zat ýok. Agdybirlik tiltimat diýil, ýani şu firma, şu taýtynda hiç zat ýok. Üstüne iňe partnerleri hökmünde da aşağıda iki tane kampanya adını tapdırlar. Biri Tsinghua Tongfang diyen Xitayň kampanyasıymışın. Beýle kesemine Türkmen adı bilen kompýuter tiltimaty merkezi diýär. Kompýuter tiltimaty merkezi ýene bir firma. Ine bula öz logolarda. Ine şunu barlak görelim. Ine Xitaýyň awraýly elektro önümleri boýunça kampaniýasynyň ine üstüne basyp görelim. Näme çykýar? Kampaniýa çykan ok adamlar. Şu näme? Website diýen bir firmaň nemesine meňdeş. Let's set up your website. Gelin diýär siz üçin ýetýär website döredip berelip bir haýtadyr bir ýa-da türkmeniň özleri döreden bolmagy mümkin. Şulat dilen. Ýöne bu Xitaýyň bir kampaniýasy, Xitaýyň elektro önüm öndürýän ýa-da boýunça şolar ýalda atlylar meşgullanýan nemesi däl. Näme üçin onda bunu goýýarlar? Näme üçin şunu goýýarlar? Şolar ýalda. Hamala şoňa hiç kim basmaz, barlak görmez diýen umyt bilen goýýarlar. Inni hakykatdan hem şolar ýaly bam kampaniýa ba, ine oň saýtyna şolar ýaly. Ine ýanky diýilýän Tongfang şol Tsinghua Tongfang bir Xitaýda universitet bar. Tsinghua diýip universitet da şol universitetiň hem Tonghua diýen öz kampaniýasy bar, firmasy bar. Şu universitete degişli. Şu universitetiň hem spesialistleri ýürüýte ýanky high-tech nemesine degişli, sferasyna degişli, pudogyna degişli önümler hödürleýär. Hyzmatlary hödürleýär. Ýöne şu Agdybirlik tiltimaty diýilýän şoň bilen hyzmatdaşlyk edýän bolsa şoňa basaňda şu firmaň şulat çykmaly. Näme üçin edýän ok şuny? Sebäbi şulat çykaýsa biz sorap biljek. Üst açyljak hakykatdan hem şu siz hyzmatdaşlyk edýänmi? Biz ýüz tutup gördük şoňa ýöne gynansak da jogap gelmedi. Inkar etmediler, wada diýmediler, ýogam diýmediler. Jogap bermedi. Iki gedekden ýazyp gördük. Türkmenistanyň ine şular ýaly firmasy bilen hyzmatdaşlyk saklaýanmy diýsek tasdiklamadylar. Inni ikinji firma basyp görýär. Ikinji firmadan näme çykýar? Şularyň iň ýakyn şirketler diýip görkezler. Ikinji firmada hiç zat çykadan adamlar. Hiç zat çykan. Ine şular ýaly harplar çykýar, da çykýar, ýerine de tamma diýip ýadylygy. Ýöne şu taýda açylan ok näçe garaşdan.
Bulam näme üçin edilýär? Bulam ýene de göz goýuşylyk. Hawala şulardan ýakyn bir partnerler barmyşyn? Şular awraýlyna şular ýaly kompaniýamyşyn? Hawa. Emma şu iki taýdyň ikisinde hiç maglumat ýok. Inni şu yalançy şu firma da inni Türkmenistanyň awraýyny goramaly firmamışyn. Ýagny Türkmenistanyň milli elektrik enjamlaryny öňdürýän awraýly firmamışyn. Indi şolaň öňdürdim diýen öňümlerini anam bolup bilerim, anam bolup bilmez. Bular ýan kaýdyşymy diýäli kileläp satylýan, çataýda kileläp satylýan öňümleri getirýärler-de şolary şu paýanlyk bilen şeýdi birleşdirýärler de ine bizim öňümleri diýä. Olara minha oyuncak, ol çağalara berýän netbook diýilýän adam işläne bir kaýdan soň enatalaryna şikaýet edip oturýarlar. O telewizor diýilýän ad görkezmän ýany oturýar, oňa üstüne şikaýet edip bolanok. Hawa. Beýle kidatlary lampoçkalar hem şon ýaly. Köýüp dur, ýöne girdejälýärler. Şoňa da ýol berilýär. Ine şulam ýan kıradymyz var ýa ýene de biziň ýan kaýdyan sözümüz var, ýagny eýwerleýänler wady edip, hemem äsgerilmeýänler ýa-da harlanylýanlar wady edip da. Ine men ýa-ni hil meselesini aýtjak boldum, şu taýda bir başga näme geçipdirse, hil meselesine gedek gelenine ýokary hilli lampoçka bilen biz üpçün edip biljek diýen telekeçiler bar. Ine maňa hat ýazanlar bar, bir topar maňa ýöriýte şikaýet bilen ýüzlenen telekeçileň topary bar, şu mesele bilen baglanyşykly. Olar näme diýär? Bir adam däl men olaryň adyny aýdy biljek diýär, haýyş etdiler. Olar aýdýar biz diýär ýokary hilli lampoçkalary özüm garantiýasy bilen diýär getirip biljek diýär daşary ýurdun firmalaryndan. Biradyrak, gymmadyrak biz satyp berip biljek diýär Türkmenistanyň energetika ministrligine de şu şäherlerine häzir Aşgabat şäherini ışıklandyryp täzeden lampoçka takyp berler, şo koýýan lampalar diýär. Biz şoň garantiýasyny 10 000 sagatlyk şoň garantiýasyny berýärmi? Şoň ýerine durýar diýär. Şonan biz kompensasiýa berýär. Şoňlar üçin ene koýdym lampamy, getiriň ýerine biz täzesini bererim, muduny. Garantiýa bilen biz getirip biljek diýär, ýokary hilli näme. Biradyrak, artykmadyrak, gymmadyrak pul teleseler şol ýöne Türkmenistanyň ministrligine büdjetine ardan düşýän. Näme üçin? Sebäbi ýa-ni Agdybirlik tilsimaty diýilýän, aýdyň gijeler diýilýän, öndürýän ýa-ni ardanryk lampalaryny sen her aý çalyşyp durjak bolsaň, ol saňa gaty gymmada düşýär. Şoň üçin bir gedek gowrak hilli zat alyp şonu ulanynyň amatly diýem, şonda hastyk şeýle bolýar. Ýöne onu etmeýärler ministrlikler. Näme üçin? Sebäbi onu adamdan ýa haramzadynyň kiteler pullan dolanok. Onu olar ýa ýalpasy buzulgyň üstü bilen pul ýumalaryny onu dowam etdirip biljekler. Şoň üçin dogruçylyk bilen töwda etjek adamlara, telekeçilere ýol ýok. Bu hilli önüm getirjek olar. Hatda döwletiň hem büdjetiniň pulunu taşytlajak ýa telekeçiler. Bu hilli önüm getirip telewizor meselesinde de şon ýaly. Olar aýdýar biz biradyrak, gymmadyrak telewizor getirirse, ýöne bulankydan has gowy işlejek, has uzak wagtlap işlejek, üstüne de garantiýa bilen üpçün ediljek telewizorlar biz getirip biljek diýär. Emma bize ýol berilenok. Ýagny bazarda bular bilen bäsleşmek mümkin ýa. Bulan musuryny şeýdip mejbur edip adamlara dakýarlar diýär. Onu olar bilen bäsleşer ýalan bolanok. Ýokarkylary da maglumat ýetirilenok. Şol edilip berilen datar akynda ýokarkylyň hem hawary ýok diýär. Şoň üçin gayrat edin de özüňiz telekeçiler, özüňiz hem ýokarkylara ýetirin şu bolup beren zatlar. Islenip önüm barady. Şu gurrun islenip önüm hakynda şolaň gidýär. Bu hili önümleri biz getirebilecek diýär. Häli gymmadyrak bagadan elbetde biz satar ýöne biz ona garantiýa berip, biz ona kepil geçer. Bizim uzak wagtlap işläp biljek zatlary getirecek diýär. Ýöne şular eýem monopoliýa, eýem ellerini aldylar, şeýdip monopoliýa ýagdaýyny emele getirdiler. Ýani monopoliýa diýmek asany ýa-ni belli kompaniýalar ýa-da adamlar şol bazary öz ellerine alýarlar. Tewda bazaryny naky kontrollygy şonda edilýän tewdany öz ellerine alýarlar. Şoňa da biznes monopoliýalar ýa-da bazary monopoliýalaşdyrmak diýilýär. Şoňa garaşam göreş alyp barýan ýa-da şoňa gödegçilik edýän hiç hili Türkmenistanda edara ýok. Sebäbi iňür ýa-da ýurtlarda da antimonopoliýa, antimonopoliýa kampaniýa, antimonopoliýa edarasy ýene bir düşünje bar da, ýagny bazarlaryň monopoliýalaşdyrylmagyna garşy şoňa gödegçilik edýän, şoňa garşy görüşýän ýürütü organlar, komitetler, edaralar bolýar. Ýurtlarda. Emma Türkmenistanda şo ýok. Türkmenistanda ýok. Türkmenistana bolanyňyna şu zatlara gödegçilik ederdi. Şolary ýaly bir garaşdyr edara bolmaly. Her bir döwletde başa.
her bir döwletde de bolaýmaly şol, şoňa gödegçilik edýär. Üstüne de ýanky dolarlar meselesi, oň üstüne durnaň üstüne uruna dilen ýagdaý döredýär. Ýagny şo telekeçi agla we telekeçiler görgüllere şolara döwlet narhyndan dolar el ýeterli. Bulam şol eýgörlýänler toporuny degişli haramzadalar bilen konkurensçe şolar bilen bäsleşikli bir tewda etmäge mümkinçilik berenok. Mümkinçilik berenok sebäbi olar 3,5 dolar, 3,5 manatdan dolar alýarlar da daşary gurda çykýarlar, haryt getirýärler de satyp ondan bir geden girjek alyp oturýarlar. Şoň üçin şo meselede de ýa-ha deňlik töretmeli. Ýagny döwlet narhyndan hemme telekeçiler el ýeterletmeli dolary ýa-da şu eýgörülýänler dilen haramzadalar ama şol ardan dolar almaklaryna ýol bermeliler, şolaram şäklendirmeli. Beýleki telekeçiler bilen deň şertlerde işler ýal etmeli. Ana şonda hakyky konkurensiýada ýüze çykar. Hakyky bazar gatnaşyklar diýilýän zat ana şonda ýüze çykýar. Häzirki zat bazar gatnaşygy ýok. Kapitalizmiň bazar gatnaşygy hem ýok, sosializmiň hem ýok. Türkmenistanda häzirki ýagdaýda diňe şol ýokarkylaryň döwleti dolandyryp oturan haramzadalar öz ýakyn hemşerileri we şolaňam eýeçiligi we şolaňam monopoliýasy bar. Ana şolara hemme tarapdan ýol açyk, beýlek görgüllere de ýol ýok, ýapyk. Şeý diýip çykan görgüller so tähelje köpüjük galanyp, tähelje bir girdejek galanyp şeý diýip ýekmaýkylma gün görjek bolýar telekeçilik edýän adamlar şu meselede. Ol günnäli adamlar. Bu hakyky telekeçilik, hakyky bazar gatnaşyklary bular ýaly bolmaly ýa. Bular o maskara barlyk, fiýadalyň bir görnüşi. Ene şunki nemede bu gepleşikde men şu ezaty meseleler biri bolan gaty gözgüni ýagdaý şu. Şuňa ünsüz çeketim geldi, şu biziň gowalgany şu meselemi dem, şu gurrungymy dem. Degişli adamlara yeter diýip umyt edýär, şonu yetirersiňiz diýip umyt edýär, şonu diňleýän adamlar, esas hanam yetirjek, yetirmeli adamlar. Gurbanly berdi Muhammedow, Mälik, ýa-da Serdar berdi Muhammedow. Ondan da şer Türkmenistanyň energetika ministri ýan Gaýşy Hacı Muhammed Recep Muradow, Türkmenistanyň energetika ministrliginiň içindäki Türkmen Energia Korporasiýasynyň başlygy Durdy Alyasow gal berse de Türkmenistanyň baş prokurory Serdar Mälik Guliýew. Şolaram bilmeli, şolaram şu zatlary gödeňine tutmaly. Öýleri ala dedi bilmeýän bolsa ýokarkylara ýetirmeli. Ýöne bundan ýagdaý bolmaz adam. Na umuman ýene bir gedek şu ýatlyjak adamlar şu zatlar sizde de adamlar ýurduň içindäkiler, daşyndakylar şu meselede ýa-ni telekeçilik bilen baglanyşykly meselede ýene nähili görýän problemleriňiz, kemçilikleriniz, kynçylyklaryňyz bar bolsa bize ýetirip durun. Geljekde de biz ýagdaýymyzyň bollugyndan şuň uğruna şu meseleň üstünde durup geçeriz, gurrun ederiz, umuman analiz ederiz. Şu nuktada ünsürüp dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak uğrundaky işe sizem ýardam edin.